espiter bilen araň näle? Halamaýan diýipsiň. Näme üçin? Dogrusu näçe ýyl bundan önce bir çany ýaýna girdik. Türkmenistanly gardaşlarymyň biri bilen Ahmet Nerdow bilen. Ondan bu sorady Türkmenistan rapçiler dinleýän, näme etdiň halaýan, muny espiter tanýan, tanýan diýdim, halaýan diýdi, ben halamaýan diýdim. Şunda köp adamlar ters düşünipdirler. Bu kedipdirler men espiterin göýdüni halaýan, halamaýan, öýde. Mesela salygaly tafawutly da, belki men bir aýdym döredýän sen halamaýan, menim aýdymymy. Şoňmy? Men senden algaly bolup men näme üçin menim aýdymymy halamaýan? Ondan köp adamlar ters düşünýän soň ýazypdyrlar, espiter halaýan, halamaýan. Aslında men hem aýdymçylary, dogan gardaşym ýana diýip aýtýanlar, syýlaýan, hurmat goýan. Ama salygaly tafawutly, belki men aýdymyny söýmeýän. Belki o da menim aýdymyny söýmeýän. Näme üçin söýmeýän? Her zat ýerine, salamymyz, adymyz ýerine. Ama salygaly tafawutly da. Aýtjak bolýanym bu soragyň jogaby bul, özüni aýdamakda stilli tafawutly. Bir stili halaýan, bir stili halamaýan. Şol. Tanışmy espiter bilen? Yani Salam alekimiz bar, o zat näşe etdik. yani Instagramda. Hurmat goýan. Hemmeni. Sadece der, yani her soňgatda bolsan, ya mesela menim şu düşünjem şu adamlar ışgı düşünýärler. Sen yani herkese sen hurmat diýip goýmak zorunda. Çünkü sen her birine söýgü bersen, hurmat goýsan, hurmat gelýär. Ama birine sen nifretin bolsa, doýan kötü bolýar. Hatyryna mollany diýmeli hemikşi.